İnsanlar tarih boyunca ölümsüzlüğün çaresini gözlep, bir-birinin täsirine zatlar etdiler. İnsanları dongdurup, bir näçe ýyldan soňra oýandyrmak mümkinmi? Men özümi bu usul bilen dongdurasym gelýär. Çykdaýjym näçerak bolarka? Yıllar boyu, hatta yüzyıllarça sonra oyandırılmak fikri bilen dongdurulan insanlar, oyananlarında näl meseleler olara garaşýar. Bu pikir orta atan ilkinci Amerikan neşriyatçı, yazıcı, oylap tapıcı, filozof, alim, siyahatçı ve diplomat Benjamin Franklin'dir. 18. asırda meşhur lukmançılık gözlegçilerinden Jacques Dubourg yazan hatında, "Keşke insanları dongdurup, gelecekte oyundurmanın bir ilmi usulü bolsady. Munun sayesinde Amerikan 100 yıl sonra görüp bilsedim" diýär. 200 yıl sonra bu hatdan ilham alan fizik Robert Ettinger munun üstünde gözle işlerini etmeye başladı. Ve munun diňe ölüm pursatyny bolup biljekdigini aýtdy. 2016-njy ýylda BBC'de ýazylan bir makala göre Amerikada we Rossiýada 300-den owrak kişi dongdurulandy. Krioprezerwasiýon ýa-da dongdurup saklama işi ýürek durunundan soňra edilýär. Öýjükler ölmäge başlamadan bu insanlaryň beýni dokumalary vertikasiýon diýilen buýsuz dongdurma usuly bilen saklanar. Bu adamlar aslında kanuny taýdan ölü hasaplanýar. Egerde özleri gürläp bilselerdi, jesetleriniň ölü bolanlyklaryny boyuna almazdylar. Diňe akyllarynyň yerinde bolmadyklaryny aýdardylar. Bu insanlaryň täzeden direlmekleriniň bolup bolmajakyny hiç kim bilen ok. Emma köp adamlar näwelliliň belli bir ölümden has gowdugyny anlaýarlar. Häzirki wagtda 2000-den owrak adam bu ýol bilen dongmaga garaşýar. Bunun üçin Oregonda, Avustraliýada we Ýewropada täze merkezleriň açylmagy meýilleşdirilýär. Dünýäde dongdurulan ilkinji insan James Bedford kryo turbasynyň içinde özüniň diredilmegine garaşýar. Dongdurulan insanlar täzeden direltmek mümkin bolmasa da, bu dongdurma prosesi öz puwdyny öretdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda The Guardian'yň habaryna görä, tutuş bedeni $200.000, diňe kelläni $80.000 dongdurdyp bolýar. Rossiýada tutuş beden dongdurmagyň bahasy $36.000, kelläni dongdurmagyň bahasy bolsa $18.000. Diňe kellelerini dongdurdan adamlar beýnesindäki maglumatlaryň gelecekde bedeni bolmasa da robota geçirip bilinjekdigini anlaýarlar. 2010-njy ýylda Robert McIntyre süýdendirjiniň beýnisini dongdurandan soň ilkinji ýedek canlandyrmagy başardy. Dongdurulan towşanyň beýni canlananda işlemegine dowam etdirdi. Bu täze ösüş doňan adamlar täzeden canlandyrmaga umyt hökmüne garaldy. Mähriban dostlar, video göwnüňizden turan bolsa like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Kanalymyza agza bolsaňyz da hoşal bolardyk. Indiki videoda görüşýänçe hoş, sag bolun. Mähriban dostlar. Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. İnsanların tarihi boyunca ölümsüzlüğünün çarelerini elimize alıp birbirinden tahsin zatlar ettiler. Bakın bak, burası çok önemli. Lütfen. İnsanların dondurup bir nice yıl sonra uyandırmak mümkün mü? Ben bu özümü, bu usul bilen, donduran Gelyar, Necarak, CYK, DYJYM anladınız siz onu. CY Karka, YY L'lar. Bizde Y değil, I olarak okunuyor. Ha. Yıllar mı o yani? Yıllar. Ha. Yıllar boyu, hatta yüzyıllarca sonra. Şu ne demek? CYK, DYJYM. Çıktaycım. Ne? Çıktaycım yani giderim. Çıktaycıymış. Bu kadar.